Mukaddes ruhnamanyň türkmen taryhyna täzeçe dogruçul nazar aýlamakdaky hyzmaty juda ululur. Ol türkmeniň 5000 ýyllyk taryhyny öz içine alyp 5 sany eýýama bölünýär. Bu eýýamlar ine şulardan ibaret. Oğuzhan türkmeniň eýýamy, Gorkut Ata türkmeniň eýýamy, Göreğlubek türkmeniň eýýamy, Magtymly Pragynyň eýýamy, hem-de bize garaşdyrlygymyzy alyp beren Beýik Sapar Murat türkmen maşynyň eýýamy. Biz bu eýýamlar barada inniki derslerde aýratyn durup geçeriz. Häzir bolsa siz öýe beriljek işleri ýazyp alyň. Ýazyň. Beýik Sapar Murat türkmen maşyň Mukaddes ruhnama kitaby biziň her bir işimiziň gönüllügidir. Şu günlükçe okumuz gutordy. Turun. Gönölüň. Sağ olun. Harbi talip kıyızlar. Yollaşma oğlum. Siz şu an akşam kluba gelir misiniz? Biz size garaşaktırız mı oğlum? Nesip bolsa bararım. Men sizin tomoşaçyňyz ha. Mahım. Ýatdygynym üçin sağ olun. Sağ olun. Biz size garaşalım. Sağ olun. Sağ olun. Yollaşlar şuna sport maşıklaryny ýerine ýetirdim. Berekelle Harbi Talip Kul Niýazow üçüňden katara duruň. Bor. Yollaş starşına, yüzlenme orta dedim. Yüzleniň. Sizi telefona çağırýarlar. Baryan. Bor. Harbi Talip Silapov. Men. Türgünü şu dowam etdiriň, men häzir gelýän. Bor. Demek şeyle Harbi Talip Melayev Men. turnirde sport maçlarının birinci toplumunu dolu yerine getirin. Bor. Vay her oyun görkezleri. Hani görelim bakali. Hani? Hoppala. İçime canım Hoppa hani. Yavaş! Harbi Talip Melayev. Men. Borcunu su olacak olsa onu ashanede kulluk etmeli ortada düştüklü mü? Bor. Yiğitler! Dönelim! Harbi Institut'ta en güzel kıyılan şanına sağa denleşin! Başımız dik tutup kadın vuruyoruz. Vatan hormalar. Ey şu leytenant devlet var. Yaman ovadan ey. Yönü neyem için durmuşa çıkmayak. Yaşıma bir çene varan durun. Her kime de münasip yar gerekte. Doğru diye, doğru diye. Mungyal Vena'nın saylap seçmegi hakkı var. Haylap tesere tapsan haylap tesere. Ey şu bizim starşınamız yaman fazla şu var. Ey yürüp bir daha o. Kör ho, gözlü kör ol. Şuna doğru ayttın hayır. Hey! Nidama düdürüm. Demleşin. Gönülün. Erkin. Harbi Talip Melayev. Men okuw türgünlöçük düdüğünü bodaňyz üçin dowatdan aşary bir temmi berýän. Yollaştar şuna. 2 temmi. Bor yollaştar şuna. Zwot, deňleşin. Gönülün. Sağa. Meydan çaňdaşyndan 5 gedek. Yok, 10 gedek. Lygap. Başla. Şu ayna kıyının demine düşen ödüm olay mı? O kıyı şu günde bir değerleniyor lo! Aynadan korkyanın çının o. Korkmadan kovarmayı verir. Anna, öğlenecek olsan aynadan maşa kıyı tapmadın mı? Mine gözlemedim hem sonu. Gözlesen hem tapmarsın. Ağır, tapmasan mara, ecem tap verir de bir kovucu otunu. Ecen tap verene radyo olurdun mu? Ne emir adı olman? Tap verin bana bir kovucu otunu.
Onu garaşaymal keninde. Vaq Şemsatcan, men garaşşakla yöne bir köplükde 5 oğlan, 2 menden ulu, 2 kiçi. Men ondan garaşıp ýatyberenden yatıp galanın atık galyp gaýdy berdim de. Vay, içimi yakan. Sana varar mı ayna? Ayna sana varar mı? Aynaň ýerine bilýän men ýigitler ýanyp köýje. Sana varar mı ayna? Köýlerim köýüp geçinde, menem köýenden biri barynda, sana näme? Köýjek, sana näme? Köýjek. Sen şolan hiç kaysına moňarmarsın. Sen gara gadandan başga bilýän zadyň barmy? Duýman geçen duýaýmala. Qadan? Vaq, siz qadanyň gudratyny düşüneňde qadan. Siz ýaly gödel gyýlan ýoluny guran kapandyr. Arman şo gapan men ýolumda gurulmandyr da. Vaq, starşyna bilen maskarawadan galjagyma içim ýanyp ürp bar ýanyna ýöne. Ya olary dogatmary diýdim mükemmel men. Anna, maňa sen süýjü naharyň bolsa bolýa. Hasa men süýjü zady gowy berýän. On soňa maşyklara gadan näme gerek? Mene birini söýsem, ajam bolýsalar ömrüm etinçe oňaýça. Agyýy, senem bir gün oňordyň, 2 gün oňordyň, 3-nji gün men biserýän naharlam ýadyňa düşüp bara. Böwür bersiň etil. Anna, sen nahary şeýle bir süýjü bişirýän, oňa sözüm ýok. Saňa baran gyýdyň, bagty getirer. Ana gördüňmi? Qadanyň güýji. Näme? Şemsat. Way näme? Şemsat. Anna, Şemsat. annam. Şemsat. Goýsan oglan. Şemsat. Şemsat, sen nire? Sen gadanyň ýurtda. Konsertimiň ahyryna töýül aýdymçymyz Ulletenant Aýdyn Zamanow kär aýdymyny ýerine ýetirýär. Ömür baharına ay doğun çağı Büyü kenarına bir gödel otur Gölürünü yaşı kalğına dağı Dıydı sünne koşo şamarı yatır Dıydı sünne koşo şamarı yatır Derdini diledim görmedir ova Ödün maşuk aşık saymadı meni Söyelime gözlüm geçti de güve Ananmadı gödül oynadı meni Fehra güllerinden getirdim çemen Dağdanın çığından yanadım anvar Göl kıyıdillenni gözlerinden Hüyenin çın bolsa yüreğinden der Ömür baharına ay doğun çağı Tüyü kenarına bir gödel otur Min yürekti qalan boş gören yatır Min yürekti qalan boş gören yatır Wagtym. Kutlaýan. Sağ olun.
kella aýdyň. Hemişekiň ýaly oňa da aýtdyň. Köp sağ olun. Berekella. Yaşlığımızı yatladıp göğünümüzü kalkındırdın. Sağ olun Yoldaş Balkovnik. Yoldaş Balkovnik. Han adalatlylyk. Gül ýal sypaty bar. Goşu dedi bilýä, aýdym aýdy bilýä, saat saly bilýä. Hemmeti bir adama beriläýmelmi diýsene. Men yaş ofisere tavşırığım var. Bize öz milli harbi aydımlamız zerur. Sen şunu yokorku harbi yol başlayan buyruğu deyip kabul et. Var Yoldaş Balkovnik. Gidip bilersin. Aydın daý meni uçursana. Ene uçtu. Yürü bu namalı galin, yürü. Ilgani yöreni, yer. Ardu. Sen gelenin katı gowu. Biz ertirden başlap zähmet ursadyňlar. Ertirin ödünne hemmämiz deňde gider. Hazır häzir şeýle bir gowudur. Biz bilen gidersime? Menem Mehribandan şonu eşitip geldimde. Şeýlemi? Şu edege ejeme möwledi. Okuw girmezden bir tellem din jarsan gowy bolar diýdi. Yer onsoň sen haýsy hüner saýladyň? Ay, ente Mehribana kulak assaň mara? O sana moğolum molliýar. Gep sen haýsy kär saýlajaňdy del. Gep sen haýsy kärdäki adama ýolupjaňdy. goýsana gy. Dogry da. Kime çyksaňam? Harwa adama durmuşa çykmalygy men ha maslahat berýän. Ine. Iň merkiti, zähmet ruhsadyň alty ýyllan. Bir ýedek bileje geçirersin. Ýöne şol bir ýyl 6 ýyl derim sizler. Şeýlemi? Mehriban, han bolsana çaltırar. Araştırma bizi. Men birinji minji. Bolya, hani? Häzir. Ene edimini. Mehribanym häzir ýedi. Hayran galaylar. Goş baryn alıp gidýärler welin, ine görersiň. Birini bulanman baryny ýygyny alyp gaýdarlar. Kapitan, gıybet etmeňi besetsene. Al gerek bolsa. Ine de. Renault, Maxima, Mercedes, Sonata, BMW, Jeep, Peugeot. Bide yedil atassa, demir bolsa bolany. Ha, berekella oğlum. Umitsan, ululongsan kim boljak oğlum? Men mi vertolyotçy? Hay berekella. Erkek adam hökman kanatlı bolmalıdır. Yağa atlı, ya uloglu, ya uçorlu bolmalıdır. Erkek adam uçmalıdır. Şeýle deme aýdyňja. Elbette. Meňe Allah janynyň ýeke dilegim bar. Şu gedekki ruhsadymyzy azarsyz widarsyz, çakylyksyz beýleksiz geçirsek bolýar. Ir bilen turýan, hiç ýere gitmelim de, howlukmalam der. Diňe deňiz tolkunlarynyň gugullysi, çarlaklaň sesi, nähil hedirlik. Hemem umytjanymyň mırrıllysy. Biz harbylar bilýängiz binämi? Yok, ikiňide de tavşyrýan. Harby dölme meýletin jaň etmek, şo barada jedel etmek gaddagan. Ine. Siz diňe denanlara hyzmat etmeli. Düşnüklümi Yoldaş harbylar? Hut şeýle Yoldaş denanlar. Kadercan, arma bolu. Bar bol. Kadercan, hanaw aşgaran eýet bolsun diýerler, ağaňdagyna harnamak niýetiň dagy ýokmy sen? Dostuň çyn bolsa. Men aşgana müdür bolup gelem okaw. Kartoşka atalama gel. Ey, gerek ýoklugyna öňüm bilýärdim weli. Men bir goýbersinler şu içine. Bar togo jyr gör. Nowatçy gelýär ey. Harby Talip Melay. Bu yerdäki gıykylyk näme? Siz bu ýerde näme işleýäňiz? Talip Tilap. Aşgana ketekelere girmek gadagan. Bu yer size sahne däl. Düşnüklümi? Men ketekimi? Men ketekimi? Biler bolsam men öz egindesim Talip Hıdır Miraýewiň habyryny habar almaga geldim. Gerek bolsa men o kömekleşememjek. Dogry mı Kadercan? Gep kan kelde.
Ne loğalaştın mı? Talip çerkesiyle. Aşkana çeklerinden hedirin ödüne çıkın buyruk berýär. Çıkayın. Yöne diploma alamsın. Men bilen ova gitmeye razı bolsun. Haydi ver men dostuma çekinme. Gitjek del. Gitjek del. Bu ne için? Men gitsem ejen yine maňa haytdyba diýip duran gelin gerek dällerdi. Men ecemin öýü tutuşurvuz boda herkerdelik edýär. Hekin oğlunu, üç kıyılını, hatta ol kevat kakamadı herkedelik edýär. Men eceme, ejecan, sana şun ýaly ormatar bolup biljek gelin getirdim diýerim görýin, ne dersin ejem şowady Irak gidäýse. Şonna da gitjek del. Niýe üçin? O men sygdyrmaz. Onu biz eceme, ejecan, agty kalmaga bir ýem wagt bolu diýäýsek näme bol? Amcan. Wah sen utançlı. Düşürdün oğlum, hova farklılaştın. Olur, Hova? tüp üstüde suya düşmek ziyanlı. Vahum näme ziyanly? Diňde gelip güne yanı bermeli. Biraz bedenini öwreşdirmeli. Şu aşamrak suya düşdüňiz hat gowy bolardy da. Kol aýdyňa da bir terek. Beýse günü gara köýük bolar. Hani? Selamünaleyküm. Hop, berekella. Siz näme etdiňiz şeýdiň? Bir de suwa düşýär. Odalam degide ölüp ketdi. Hani ýörüň hani? Tere sabrak bol. Benim ayağım bilen çaltırak berekeli. Hova näme? Kaka, o gaýykda benim ýüzüm. Doğru oğlum. Hani ýör hani? Hoppa. Kaka, benim deňýal kapitan boljak. Hey! Ökman bolsun oğlum. Yo. Bular bir de kedir vermediler. Goğusu ikiyme. Buğdayma yemeğine gidelim. Uy. Ağayı. Ola turan aydın yarlı. O kenarda içini hümledip oturuşuna güne yanar. Arzu. Köyüne gidip versene. Arzu. Aşkım o
Ece bilen kakam yüzmeni öğretti. Indi men soň ýalyr. Şeýlemi tügelemi. Geldin mi o? Hay ecem o, lifeni. Men ecem oğullalo. Onu nemesi uçunmaya korkuyor. Men gorkamam. An bolan bir de güýjüň örkedani. Berekella. Hani güýjüň aýdyň dädene de görkür. Ay tuveleme Aydın da, tuveleme. aydın da. Oho. Ay. Ana. Hay dayaw yigit bardın o. Dayaw yigit bardın. Kaka buz kaymak getire. Meni kıtını yiyecek. Yok oğlum, imeller. Bokurdan ağırdıp iş olursun. Sağ ol. Noş olsun. Gördün mü Ardocan? Atalı oğlu ikisinin çiğinlerinden başka işi yoktur. Erkek kişiler dayaw hem sagdyn bolmalylar. Kellelem olmalılar. Ýöne diýdim. Harby erkekler iki esse sagdyn bolmaly. Olaryň çağalary bolsa. Üç esse sagdyn bolmaly. Men garşy däl edýdim. Türkmenlerde bir nakıl var. Yigit bolsa ot bolsun, ot bolmasa ýok bolsun diýerleri. Şoň üçin mara men ýigrenligim şu lelli moglarlar. Esker diýeniň edil çenk ýaly bolup durmalylar. Mene goşunyň mydamy berk düzgün nizamyň bolmagyň tarapdary. Wah, men garşy däp bolat. Ýönü nähili bolany da ruhu güç esasy bolup durýar. Sagdyn medenni, sagdyn ruhun bolmagyny gadanmaly. Köp halatlarda beden taýdan gowşak adam ägirt uly güýji özüniň belin ruhu ile ýeňmegi başarýar. Men pikirimçe senden gow şahyr çykjak ýaly. A men pikirimçe, menen eýýäm oňa tarwadym çykaýan ýaly. Polat, üýden aýdanmaza diňe, diňjalar sep söz beripdiňe. Işakdaky gurruňyz işde edeniňize bolan okmy? Onsoňam çiýişlik pişirjek diýeniňize näçe wagt boldy? Biz ýananlar şeýdip arlap ýörjekmisiňiz? Wagt mehriban. Söz berdikmi sözümizde de hökman tapylar. Şeýlemäýdim. Siziň buýrugyňyz ýerine ýetirler. Bularyň ışgy gün-günden artyp, zührejan çıradek ýanyp, tahirlik perwana dek örtenip, ikisi ataşy tuzana giriftar bolup, wysalu hicran ýatlaryna düşüp, aýrylsalar, bir-birlerini ýatlap ağlar erdiler. Ahir bir gün Zühre aýtdy: "Ey Tahirjan, ışgyň ýoly gaty muşakkat ýol bolar. Bu ýolda renji muşakkat köp görülse gerek. Ança aşyklar iş kelinden dad edip geçipdir. Işgyň ýükü dağdan amagyrdyr. Ody dowla hodundan beterdir. Bu ışky Allah Taala ikimiziň başymyza salandyr. Aşyklyk merdiň işidir. Merdana bolmak gerek" diýip Zührejan bir gadal aýdar boldy. Tahirjan, bu ýolda merdana bolgul. Bugün ışgyň sevdasyna düşmüşem. Janym gurban saňa. Janana bolgul. Bugün ışgyň sevdasyna düşmüşem. Mahym, agyn mahym. Çerkedleri şu köýnen öýtjek bolýarmy? Yoksa näme? Harbeşikdegi dendene gowdur. Mahym. Çerkediň 5 tane erkek dogany bar diýdiň bolyn. Ýurji boljaň ady näme diýdiň? Borjak. Agydan kiçitiniň ady näme? Ojar. Agy, ondan kiçitiniň ady näme? Bilmedim. Olama bir çöpüň ady bolmaly. Aýda. Cemal, yüreğime düşmegi. Bolmasa senem şu çöpleň bir ýeriniň boýundan atar. Gyýlar, men häzir gelerin. Eglenmegin.
Işığın hancarından sinam cerahat. İslegim sağlığım, bolgun salamat. İnni menni ne sabır var, ne takat. Bugün ışığın sevdasına düşmüşem. Ağıydım ağım. Sena o odanına möyün yıkan ekenin. Aytma şonu. Mahımcan, şu durşuna sen çerkedin ecesi göreyse, derrevcik toyunu uğruna çıkar. Berekelle Aydıncan. Sen oda çalt yaktın. Diýmek sana akid yolukjokdur. Aydıncan, ozola öýlen nifek jaýym ýok diýip bahana tapardın. Inni tööleme jaýyň amma. Täze jaýa täze gelin ýaraşar. Ina munin mammy urun keýwany. Hani bize de kömek ediňe? Göwgak taýarlamak aýarlaň işe. Wah, buna garta äklisi biziň üstümize atarly. Mehriban, taýyn bişdi. Umytjan çağır. Umytjan, Umyt. Gel. Gel nahar taýýar bolly. Gel oglum. Baryanece. Köýüne de sura göre aýaly er ýoldan ýa-da ýarşdan ýa-da ýogdan gelýänçe toğsun türlü tagam bişirip öýden botagan öňünde bir eline süýse, bir eline de kunnugy taklap durmalmış. Öýden sağylan kakady. Ine ursoňda süýse, ýuwun soňda ine kunluk diýip durmalmış. Ihtiýar sizdenmiş diýe. O nämçin? Sebebi aýallyň ejid bolýar. Ana şoň üçinem erkek kişi öz aýalyny hepde birgede kimsenin ýegdet bilen urup, on günäsini döküp durmasa, aýallary jennete barmak ýokmuş. Sen baýdy azaltyň barada ýoldaş kapitan. Mehriban mollum sana oňatça düşündirse gerek. Men kapitana bir maslahatym bar. Aýal maşgalan gowşoklugyny diline alandan goýul, iň güýçli, yeňilmedek göregliğini göreşde yeňil dinany ýatlaýsyn. Harman näli? Otuz beş, 36, 37, 38, 39, 40. Yine azıcık araltalım onu. Şuýlukça betdir. Ha? Betdir diýen. Ey, hem bir türgünleşsinlen mara. Pelvan bolmanzyk geçersin. Ya, Hey, sen nämäni bilýän ay? Men göreşe çıkamda 10 adamı da gördüm emedim oğul. şu gıylarıma öktedir görüşmäge. Harbi talepler da olar. Görüşüp bilecek misler ulan? Ya, bu jagal gıylan kelletine töýgüdür Güljagadan başga näme bolup biler dostsan? Töýgüdür dostlaryň durmuşyň täji, söýüşmek süýjüdür, aýralyk azy. He? Näme bolay? Acısız süýüji ýok, tikensiz gül ýok. Gül ışgyna taýramaýan bilbil ýok. Ha, yatta takla dostum. Pelvan häsiýeti bilen güýçlüler. Düşündün dostsan? Men eş köýnemi diýäýdi. Pah, ören gowy.
Zaman fa öýe gelmelidir meýdan o. Erterden erken arda oturşy. Şahir adamlara düşünlersin. Olar üçün uykum olmaz diýişligim. Ýön ol harby ýol başlaryň haýşyna ýerine ýetirmeli, harby aýdym düzmeli. Ýöni aýdym başga da bir aladasy bar ýa. Howa şeýle ýa. Biziň arzuwymyz ama diýinjelik bolýar. Özüm alar. Alo. Howa. Bar howa. Polat, seni. Kalkanyp diňliýä. Owa. Haçan? Ul leytenant zaman fiýanymda. Düşünükli. Buyruk düşünükli. Biz ertiriň ödünne dolandyryş merkezine bor. Bor sag bolun. Mehriban. Harby tälim başlanýar. Gyssagly ýygmyda dolanmaly. Hemmedat Gülýaly. 3 günläp hedil edip diýinjarlyk. Sag bol. Sen gitde zamany bu ýetir. Menem goşlary ýygnaýyn. Hey berekella oğlum. Men ahtadatları alım kaka, özüme de sana da. Umytjan, gel any berýik oğlum. Getir onam. Oğlum, şu günkü suwatly ýüzüşimiz goý bolsun edilýär. Näme üçin? Biz gyssagly ýagdaýda ýygmyda dolanmaly oğlum. Buyruk şeýle. Buyruk bolsa ýerine ýetirilmeli şeýle dämi? Gowy. Düşünýän biz esger ahyryn oğlum. Şeýlemi? Gowy. Esger nägil jogap bermeli buyruğa? Hut şeýle ýollas kapitan. Eşdemok ýoldaş esger. Hut şeýle ýollas kapitan. Yol gödekçilik gullugynyň inspektory Harby Talip dönmedi ba. Ýoldaş kapitan. Uloňy da gaty hapa keni. Beýle ýagdaýda Aşgabatda ulog sürmek gadagan. Duýduranyňyz üçin sag bolun. Buyruğuňyzy ýerine ýetirer. Ýeri tejribe toplamagy işleňi dogrunan talipler. Hemmedat Gülýaly ýoldaş kapitan. Mehriban Begenjewna. Salam. Siz diň jalmagy ýaňy ýakyna gitmedigimmi? Wah gaýdlar ne etjekde? Aladamy diýetik. Üstünlük bolsun harby talipler. Umuman ýagdaý şeýletide hemmedat düşünüklümi? Ýoldaş ofserler. Ýoldaş polkovnik. Dolandyryş merkeziniň ofserler topary harby tälimi geçirmek üçin siziň berjek buyruğuňyza taýýar. Polkuň serkerdesi podpolkovnik Berdiýew. Ýoldaş ofserler. Ýoldaş ofserler. Ilki bilen men araçylyk etjek we harby tälimiň gidişine gödäwçilik etjek ofserlerini tanış edelim gelýär. Olar mayor Agaev bilen kapitan Kuliyev. Inni bolsa, okuw tälimleriniň wezipeleri beýan edilen bukjany beriň. Bukjany açyň. Wezipe düşnüklümi?
Wezipe düşnükli yoldaş polkovnik. Bu geçirilecek harbi tälime Guriyer goşunlary we harby howa güýçleri gatnaşarlar. Ol ýurdumyzyň harby institutu bilen bilelikde amala aşyrylýar. Sizin goşun düdümgüdüň hatarına harby talipler hem goşulýar. Oňa kapitan Galkanow, uly leytenant Zamanov, hem-de leytenant Döwletow ýolbaşçylyk ederler. Harby tälimiň gidişi barada maňa maglumat berip durun. Yoldaş polkovnik harbi tälim başlamaga ruhsat dedim. Ruhsat berýän. Yoldaş ofserler. Bölüm çat bol. Hoş buldun. Sağ ol. Ine sepe. Uyuk adamlık. Birine ölüm üçün, birine şu hazimelik karnım üçün. Ne çevirden beri beri olsunlar. Edil kuruk kuya da aşatan yaldır. Niretli yiyendi bilen o kapı. Bununla bulunak da olsan. Hele men karnım dok bolsa, kellem 3 adamlık işleye. Benim oğumuzda. Ulu işler karasıya. Ine de olsan, doğru kapına kar. Üstünün artıkmacı bilen. İyer min? İyi oldu olsan. 4 yıl lav oluşun şey etmiyorsun. Ütten daha diyor. Ay şobur oluşu da. Ne çiğtedi bu boynu yere? Şol udalıp gidip otur. Buyruk şeyli. Karşıdaş güýçler 230-njy hemde 250-nji iğne dördül yerlerde düşledi. Wezipemiz karşıdaş güýçleriň yerleşýän yerlerini anyklap, teknik enzamlaryň bolýan yerlerini anyk ketgitläp, aýratyn hüjüm toporunyň güýçi bile ýok etmeli. Bu işler amala aşyrmak üçin orada 24 saat wagt berilýär. Bek belläň turgunlaşyk ýerden saga 8:00 başlanýar. Öňümizde tutuş giýje bar. Wezipe düşnüklimi? Anha şu yeri, hova desantlaryň düşlemeli yeri. Şu iýje karşıdaş güýçleriň kirlenip ýetişekdigini hemem ornaşykdygyna bolýan gözüm ýetip dur. Gelinin olaň zarwurjak uğurlaryny anyklaýyn. Eger yerin guruluşuna üns bersek, karşıdaş güýçler günörtegi günnogor uğurlar boýunça hereket edip bilmezler. Sebäbi bu yerler geçmez kıyın dağlık yerler. Diýmek onno Günwatar we Demirgazyk taraplar galýada. Ine demir ýol, bir de köprü. Karşıdaş güýçleri şu çäklere göýermeler. Baýdylýanlar entek çaklama. Ine şoň üçin karşıdaşyň tekniki enzamlarynyň yerleşýän yeri, olaň güýçleriniň uğurlary bilen baglanşykly bolan anyk maglumatlar gerek. Aňtawgulu barada näil pikir edýär? Kapitan Zaparov. Hovaň towy bu yerlerde o diýen kän işitir bilmez. Ine seredin. Durşu bilen tokoýlup, gömge oýup oturan yer. Hiç saat saýgyrar ýalyal. Men pikirimçe, iki tane aňtaw toporuny vertolyot bilen garşydaşyň ýeňse ýüzüni, ýagny dağ eteklerini, 240-njy iğne dördül çäklerini bermeli. Desam üçin amatly yer. Bu iş amala aşyrmagy aňtawçylara näçe wagt gerek bar? Dağ gerçlerinden aşıp, bellenen yere wagtyna barmak üçin adından 5 saat daha gerek bolar. Bolýa. Aňtawy biz harby taliplara tapşyrar. Kapitan Galkanow. Men, Wezipe düşnüklimi? hut şeýle ýoldaş patpolkownik. Bu harby tälimiň netijesi aňtawçylaryň bitiren işine bagly bol. Ýerine ýetirin. Gitme ruhsat dedim. Ruhsat berýän. Diýmek onno aňtawçylar iş bitirmeseler. Onno ätýaşdaky hereketi işe girizmeli bor. Tavşırık şeýle. Karşıdaşyň detantçylar topory Demirgazyk Günwatar ur tarapa ýörýär. Tüňe çaltdyk hem duýdansyzlyk töwesi biziň peýdamyda çöder. Biziň wezipemiz
Olun detansçılar toporunu tapmalı. Hem düşmanın yerleşken yerin tehlikadının muhtarını anıklap haber vermeli. Nedir? Altı adamdan ibaret 2 topor. Antova gidiyor. Birinci toporu Ulu Leytenant Zamanov. İkinci toporu Leytenant Devletova. Men Yolbaşçılık ediyen tavsırık düşünüklü mü? Kut şeyle. Dengleşin. Gönülün. Hep. Ha. Allah'ım. Evet. Hani hartaňdan? Bizim maksadımız 240-njy, 242-nji iýini dördül yerler elekden geçirip barlap, karşıdaşın harbi teňki enjamyny aýan etmek. Siziň aýan etmeliňiz. 240-njy iýini dördül yer. Bu ýerde awçy ýodajaklary bile hereket etse bolar. 242-nji iýini dördül ýeri biz öz oýunymyza alýas. O ýere Demirgazyk tarapdan dağın üstüne aşmaly bolar. Doğrusu ol geçmesi gaty kyn ýere saplanýar. Onu saat 9:00 241-nji nokata duşar. Sorag barmy? Sorag yok. Birinci topar ýedim bilen. İkinci topar yedim bilen.
Kıyın çalış. Cumay var. Men, Cepe. bor. Artik var. Men. Taga. Bor. Korogo. Ne murluk et? Soğulgan. Utanç. Yakudva. Utanç. Bededin. Ulyan! Ömer! Çal bırak! Hani elin ver! Oğlum! Gördün mü? Aç öldü edip gerenin artıyken bolcağın şudur. Bilabım! Yeğlenme! Ömer! Hani Ömer? Bol. Kuadva. Ara katnaşıga. Bor. Bürügüt. Bürügüt, bürügüt. Mellaçın. Tamam. Laçın. Laçın men burgut. Laçın men burgut. Terkerde. Ar katnaşık. Laçın! Laçın! Men burgut! 242. iğne dördül yer Aras Salanny. Şapak netije garaşya. Duşuşmalı yer üýt göwsüz galya. Bürgüt. Men laçın. Düşmüklü. Tamam. Ara gatnaşyk tamam. Şapak bilen ara gatnaşyga çykmagy wagt boldy. Şapak. Şapak. Men Bürgüt. Şapak. Men Bürgüt. Men Bürgüt. Bürgüt, Bürgüt, men Şapak, dinleyen. Habar berýän. 240-njy, 242-nji iğne dördül yerler barlanýly. Arassa. Yeni yarım sagatdan ikinci topurla duşur. İnniki gepleşige 8 sagat 10 minutda çıkar. Ara gatnaşyk tamam. Bürgüt, Bürgüt, men Şapak, men Şapak. Maglumatlar kabul etdik. Inni habarlaňyda garaşýar. Üstünlük bolsun olanlar. Diýmek şu ýerler arasalanny.
Gıylar, çağın tetiyanla. Belkem kömek gerektir. Cumayva, men. Öňe, bor. Eýdim bilen. Merdan, hani buradan aytana. Buradan diyeydi, Merdan. Buradan ayda. Nir dedin, Merdan. Nir dedin. Ne boldy? Doğan Merdan dağdan aşağı yıkıldı. Yıkıldı? Oğlacığı kara şeytancığı halat edecek olup yıkıldı. Hani? Köşüş ağlama. Häzir doganyň halat eder bolýan. Gıylar, oğlancığı derrew halat etmeli. Yakudova, Men, Meredova, men. enjamlar taýýarlaň. Bor. Jumayva, Men. Mehmedova, Men. kömege. Bor. Goý hani? Goý. Häzir doganyň halat eder. Gıylar, näme bolupdyr? Korkulmak yok. Ayağını ağırdıptır, çekin. Gıyırlar, çekin. Çaltırak, derrew ýüp çekin. Ani sere tabrak bolun gıylar. Hoşadan çekip alın. Ayağını ağırdayma. Oy. Oturdun şurada. Oğlum malayın. Gel. Ana, şakal. Gel ana kara şeytancık. Ine. Ana kaldıra. Bar tokarcı tüyüň o. Ana bu şerde. Hani koy? Kergin mi tatlı olur? O vaxt yoktu mu? Hani o yerde. Jigin, bar sen sürüňiňni gıylara yol urkudur. Bolýa. Artekova, men, Meredova. Men. Siz häzir oğlancyklar o waýt edersiňiz. Olar ýeke berip bolmaz. Soňra ýene 3 tagatdan men bilen ine şunu hokotda duşarsyňyz, düşnüklümi? Bor. Galanaňyz. Eýdim bilen. Tizrek, gıylar, tizrek. Yollaş Seyitçilan, bana öz ýanyňyzy bilen etmäge ruhsat edin. Yerime başga ýerini belleýin. Boýragy ýerine ýetirin Talip Artekova. Bor. Gayrat et. Gıylar, biz giyce galýar. Eger biz gaýan ýüpden sallanyp geçsek, onda iň bolmana bir sagada goly wagt utýar. Men birinji bolup ýüpden sallanjak. Yakudova. Men. Seniň soň bolup sallanarsyň. Bor. Taýýarlanyň. Yigitler, 3 minut diýin çalış.
Aşağı yatan! Bolşuňyz da nähilay? Edil öküz boşan ýaly. Bu güpürdeşip ýörşüňiz de sizden iş bitiren bolmaz. Oho. Perlen mi kanı düşeydi o diyen. Ya vallahi siz maybi. Ähli teknik enjamlar ine şu ýerde. Eger biz aýlyk edip gitsek, onna 2 saga dogulay wagtymyzy ýitirýäs. Jülgü bu ýerde ýeketäk girilge. O ýerinem 3 tarapdan goraýalar. Dönmez baş wagt çata gödük çürtdi. Hawa, näme etmeli? Gülnaz, men aşakta korada kalarsın. Kalınlarını bilgin bilen. Gelinim mi? İki tane gödökçülük bölümünü görýän. Aşakta jülgan gireletinde de 2 tane goros var. Näme dımdın? Gepli de. Oho. Bu ýerde owaçylyga marýally. Getirani. Ola, Allah nazarağın ölümsüz ýaly ho. Ya seni mehrim tanışýaly bolup hemme bele day. Menne bir gowy pikir bar. Bari ýogy ýeke pikirmi? Howa bir ýöne ören uly peýda getirjek pikir. Han oyunuňyzy goýsaňyz laňy. Bir derek laqylla oturany iş bitirmeli. Men dogry ýamaýdyan. Ynanaýyň. Ho baýryň aňyrtynda men dogdy gowam bar. Bu jülge men çağalykdan beli dahiri. Howa tilap dinleýän. Aýt näme aýtjak bolsaň? Aýtsam seýle. Assalamu alaykum Allah nazarağa. Arma bolýan. Wa aleyküm esselam. Bağır bolun. Be. Oho. Be. Çerkezcan. Sen mi? Tühüleme. Daya ulaşık gidip. Berekella tanar ýaly bolmaňdyň sene. Näme? Ruhu degiläýdiň. Ýokla. Men bir işlice geldim. Heylemi. Her neçige morda ejen kakan bay begenerlere. İlkinci gedek görýän ýaly kujoklaryna gyzarlar. Assalamu alaykum Enejan aýda. Çerkezcan kurgunmy? Oglum gel bäri. Oo, salam Çerkez. Näli ýagdaýly? Hudaýa şükür gowy. Guluklar owmy? Ýagşy. Salam daýda. Kurgunmyň gaýdym, alydymy? Taňry ýalkasyn. Bile ýalkasyn. Allah nazarağa. Ha. Men bir işlice geldim. İşimçe. İýmek seýle. Hawa. Terkerde. Şapak ara atmaşyga çykdy. Şapak, men Bürgüt. Habar berýän. Bürgüt, men şapak, dinleýän. Şapak, men Bürgüt. Karşıda şu işleň 241-nji ara çäkdegi aýan molly. Şo ýere göwsük geçmäge synaşyk edýäs. Bürgüt, men şapak, düşnükli. Tamam. Düweleme. Dur fereket edýär. Wagtyndan öňde barýaly. Yollaş patbolkonik, yüzlenmäge gursat ediň. Yüzleniň. Harby täliminiň düzgünne laýyklykda gyssagly ýagdaýda öňde goýulan wezipäni kıyınlaştırmak bize buyuruldy. Bolýar. Oho. Mahum bilen Çerkez'in sıpatyna bir derediň. Ýuwaş. Şapak. Men size düşündüm. Bizim ara gatnaşyk enjamymyz hatardan çykarylýar. Ýagdaýa görä hereket etmeli. Tamam. Ýagdaýa görä bolsa, ýagdaýa görä de hereket ederiz. Dur ağam dur, ýygyňa urul. Beýlek geçmek bolanok. Sebäbi harby tälim geçýär. Biz ähli owalan adamlaryny düşündirdik ahiryn.
Esselamu aleyküm. Wa aleykümselam. Ne sana mangulluk etmiyor mu? Ağam beylek kesirmek bolonok. Bir daklı tertip düzgünü berk berza edýän. Soň üçin hem gelen ýolun men ýygyňa urulak aýdy ber ağam. Dostsan men sen bu aydiyanın ählitini aňyr ýanynda düşünýän. Bu Harvard tälim diýeniňi de gowy düşünýän men. Ýöne bilinkem ýönemeni işdäldi. Eşder bolsaň ayalymyň oglanjygyları düýner tirki malbak maňa gidişlerine intigim öýlerine gelen oklar. Ho, jürgen aňyr tarapyna malbak diýerler. Goý beräýdi. Bolonok ağam bolonok. Biz düzgünü berza edýär. Soň üçin hem gelen ýolun men ýygyňa gidibersen ağam. Ananay dostsan. Geçir biljekkä. Ananay dostsan. Biz ayalym kimiz jürgen aňyr tarapyna baryp oglanlar tapanmadymda da ýygyna geçer. Bolonok diýdimmi bolonok. Kellemi artmady ýygyňa gaýdy bersene. Hay. Alay inim senem dik düşte kenengay ha? Men sana aydıp durna ha olar iki unları ağaç tuğutup inkicip dağıntak yedem yaşana ha. Ho hay tay tay. Bolonok diýdimmi bolonok. Şunun doğmadım. Figen yine doğradı. Men doğan çıkıp fayda yatır. Ağaç tuğutup. Ağaç tuğutup kullep yatırlar. Dinlemek şunu. Mine şöyle tapan hiç yer gitmen. Men mahumyň artistli okuygynyň bardygyny ilki başda bilýärdim. Al sana gerek bolsa sakna. Artistten oýnaşan egneşiklerim tüy hakykat. Wah, şu wagt şolan gürrüňlerden bir dinläp bolaýsady. Hani otur. Gol. Olmakan. Men seni İnin. Bolonok gelecek. İnin. Kellemi tavsene minni. Bolonok gelecek. geçerini. Evet deme sana. Aho inim. Ayalımın aklı çaşıptır. Onu sana mov. Sen onu kendi incalık etmen. İkimiz ilkince beyleri karışıyor. Vık! Ay! Mahım sen? Geçir aýdyny. Ay bolýaly bar geçibersene. Ýöne birinji orundan çepalyň ağam. Ne için? Sağ tarapda dolandyryş merkezi var. Başlyklar göräýse, bizim başymyzdan typ alamaz. Bolar. Men pikirimçe, birinci görünüş men gözüňme getirişmeýän tamamlanýar. Berekelle Harvard talip fiýlap, hemmesini ölçerip döküpdir. Biziň dönmeýe dabamyz bolmadyk bolanlygyny. Siziň syýlapyňyzyň etçe işi bolmaz. Emmi, men seni dine maňa tanışy ýodalyrak derim. Ýör mahım sen. Hürgüt. Men laçın. Laçın, men Bürgüt. Dinleyen. 2 kilometr. Sağdan aňtowçularyň harblooglary var. 3 sany teweşşeň piyada goşunlulary var. Birinçi çatyryň aňyrtynda çep ýüzünde adam güýçleri we ýük ulaklaryň üýşmeleňi var. Bar biderek bolarymka. Elimi daýamyz baglanan ýaly bollar. Bir alajy tapylar. Edil siziň duýuňyzda berkitmäniň çep ýüzünde uçut gaýa var. Oň aşagynda garşydaşyň dolandyryş nokady ýerleşýär. Goloýda 5-6 adamdan ibarat bölüm var. Aňryk ýol ýok.
Düşündüm. Aragatlaşık tamam. Wah! Al sana gerek bolsa alyň ala meydany. Topor. Sevuşa tayar olun. Karşıda şu işleň dolanışyny kodun basyp almaly. Sevuşa enzamlaryny tayar edin. Ul leytenant. Birden şu ýagdaý hakykat bolarsa nädirdiň? Eger gerek bolsa, watan üçin jany mermegde tayar. Biz esker, elimizi yüreğimizin üstüne koyup, iyilozakhan bey prezidentimde kasem ettik. Topar, Sevuşa tayar olun. Salam. Ne? Hakka. Döňe. Bu ne morluğu? Ediýäňiz näme? Bağışlan yoldaş mayor. Sizin aragatlaşık enzamınız Uli Leytenant Zamanowyň aňtawçylary Topor tarapyndan ele salyndy. Harby tälimin düzgünine boyun bolmaňyzy, kemem aragatlaşykyny koduňyz tapşyrmaňyzy sizden haýyş edýän. Bolmady. Hani? Leytenant Döwletova. Men. Dolandyryş merkezi bilen aragatlaş gurnaň. Bor. Buadva. Men. Aragatnaşyga. Bak. Mene zady düşünýän näler? Yer bu aýdynlar nerden peýda boldy? Yokordan yollaşmaýar, yokordan. Ganyt bağlap uçup geldik. Yollaşın leytenant. Ine, karşıdaş güýjüň maglumatlary. Sapak, men bir gün. Sapak, men bir gün. Hemmet gabat gelýär. Hawa. Yollaşın leytenant. Dolanış merkezi aragatnaşa çykdy. Şapak men bir gün. Öňde goýulan wezipeň takyplaşdyrylan salgylaryny kabul edin. Örgüt, size habar verilip dağırın. Sizin aragatnaşyk enzamı hatardan çıktı diýilip. Aragatnaşyk betedin. Şapak jogap berýän. Maksady okkuny hereket edip, karşıdaşyň dolanış merkezini eýeledik. Ele salynan aragatnaşyk enzamyndan habar berýän. Aňtawçylar toporunyň maglumatlary dolanış merkeziniň resmi namalary ile takyplanýy. Karşıdaş bir batalyonuň bar. 5 sany aňtawçylaryň harby ulagy, 3 sany piyada goşunyň harby ulagy. Ýük ulaglarynyň kerweni 241 iğne dördür yerde yerleşýär. 10:00 hüjüm göleňine tutulýar. Aragatnaşyk tamam. Onu näme ýolaş aksiyerler? Ätýaşdaky hereketi işe girmek gerek boljak gäller. Durgut. Men Şapak. Habaryny kabul etdim. Berekella ul leytenant. Sen garu taliplerine de berekella. Tamam. Näme? Durgutun kanatlaryny kırmak başartma döýdän. Balkovnik Kılıçev ile biriktirin. Yerine yetirin. Bor. Harbi türbeleşik merkezi dinleýä. Düşündüm. Yolaş polkovnik, Şapak aragatnaşyga çykdy. Polkovnik Kılıçev. Meselen üstünlükli çözgüdü bilen kutlayan. Türgönleşigi başlamaga ruhsat edýän. Hereket edin.
etmeli işler ettik. Yervedem yerine getirmedik. Adamız yerine düştü. Bizimki uğruna bolly. Ihlasa murat diýipdirler. Men baydymy size bagşlaýan. Gözlerim göreci mehriban watan. Gorar biz seni kasam edýäris. Başlarım täji sen gahrman watan. Gorar biz seni kasam edýäris. Gözlerim göreci mehriban vatan. Gorarıp biz seni kasam edýäris. Başlarım täji sen gahrman watan. Gorarıp biz seni kasam edýäris. Dağları, gülleri, tehra çölleri, bağları, kuşları, gülçü gülleri, Argıldan araz değil gödül illeri. Gorarıp vatanı kasam edýäris. Argıldan araz değil gödül illeri. Gorarıp vatanı kasam edýäris. Vatanın gorawy, enen gorawy, vatanın gorawy, dünýän gorawy. Eger urup durdy, etber ýüreği. Vatana serdara kasam edýäris. Eger urup durdy, etber ýüreği. Vatana serdara kasam edýäris. Gorarıp çalam temi gülgüsün. Gorarıp gülüşüm kılla halkasın. Gorarıp oğullum adı gülgüsün. Gorarıp vatanı kasam edýäris. Dağları, gülleri, temler çölleri, bağları, kuşları, gülçü gülleri, Ahıldan arak değil gödül illeri. Gorarıp vatanı kasam edýäris. Ahıldan arak değil gödül illeri. Gorarıp vatanı kasam edýäris. Vatanın gorawy, enen gorawy, vatanın gorawy, dünýän gorawy. Eger urup durdy, etber ýüreği. Vatana serdara kasam edýäris. Eger urup durdy, etber ýüreği. Vatana serdara kasam edýäris. Dağları, gülleri, tehra çölleri, bağları, kuşları, gülçü gülleri, Atıldan araz değil gödül illeri. Gorarıp vatanı kasam edýäris. Atıldan araz değil gödül illeri. Gorarıp vatanı kasam edýäris. Vatanın gorawy, enen gorawy, vatanın gorawy, dünýän gorawy. Eger urup durdy, etber ýüreği. Vatana serdara kasam edýäris. Eger urup durdy, etber ýüreği. Vatana serdara kasam edýäris. Vatana serdara kasam edýäris. Vatana serdara kasam